Assalamu alaykum hormatly watandaşlar, qadarly aýdymsaz söýüjüler we dinleýijiler. Bugun aprel aýynyň 21-i hepden ýegşenme güni diýmek Türkmenwat tele aýlymyny jany aýdymlardan, jany owallardan düzülen owallar saatlaşanatly gepleşigimiň täze sany ýaýlyma çykdy. Elbetde mehriban ýylaşlar, gahrman arkadamyň tagallasy bilen döredilen Türkmenwat tele aýlymyna taýýarlanyp size getirilýän owallar saatlaşanatly gepleşigimizi elbette sizden gelen köp sanly SMS'ler esasında sizin göwün söýen aýdymçylaryňyz biziň gepleşigimizden üstü bilen jany sesdäki aýdymlary ýürüýti dinleýijiler üçin, tele tomaşaçylarymyz üçin ýerine ýetirip berýärler. Elbette halkymyz şu gepleşigimiz üstü bilen öz göwün söýen aýdymçylarynyň ýerine ýetirýän jany sesdäki aýdymlaryny ýaýlym arkaly dinläp bilýärler. Bu zatlaryň sakatyna da ediz arkadamyzyň bir meçhur aladalary ýatyr, bize şportatda bize şeýle owadan sahnalary gurnap şeýle ýurdumyzda tanalýan meşhur aýdymçylarymyzyň jany sesdäki aýdymlaryny dinleýijilerimize ýetirmäge uly mümkinçilikler döredip bereni üçin gahrman arkadamyzy alkyşlar aýdýas goý, ediz arkadamyzyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun. Arkadamyzyň badalga beren Türkmenistan rowaşlygyň watany bilen ajaýyp ýylla hemişe bagtyň aýdymy ýanglansyn. Elbette mehriban ýylaşlar bilýänsiňiz, owallar saatlaşanatly gepleşigimiň bu täze mewsumym ediz arkadamyzyň tagallasy bilen paýtagtymyzyň görküne gör goşup oturan Aşgabat şeýle ýakyna ýerleşýän Aşgabat Medeni Diýinjalş merkezi bilen bilelikde taýýarlanýar. Elbette ekranyna görýän 05-75 gysga belgimizde de ýylaşlarymyzdan, aýdymsaz söýüjilerimizden bize bir näçe SMS'ler gelip gowuşdy. Ýene şol SMS'ler esasynda da bugun gepleşigimizde biziň söýgüli aýdymçylarymyzyň biri Eldar Ahmedow jany sesdäki aýdymlary ýerine ýetirir. Häzir hem Eldar Ahmedowy biz studiýamda çağırýas. Eldar, gepleşigimize hoş gördük. Salam, ýeriňize geçip bilersiňiz. Ne bugun hepden ýegşenme güni, diýinç güni ýaýlym arkaly siziň ýerine ýetirjek jany sesdäki aýdymlaryňyzy diňsaljak dinleýijileriniz bar. Tele tomaşaçylarymyz bugun biziň gepleşigimizde tomaşa edip oturanlar. Gepleşiginde wagtyny elbetde owadan aýdymlary ýylaşlarymyza ýetirer. Ne bir aýdymlara geçmeden öňürti biz sizi gepleşigimizde hoş gördük diýäs. Sağ ol bey Murat, ilk bilen şu gepleşigimize çağırýaňyz üçin size köp sağ bolsun aýdýan. Ne bugun Türkmenwat tele aýlymynyň üstü bilen öz dinleýijilerimize jany sesli aýdymlarymyzy ýetirmäne geldik. Şular ýaly uly mümkinçilikler döredip beren üçin gahrman arkadamyza köp sağ bolsun aýdýan. Hormatly prezidentimiziň jany sağ bolsun. Alyp barýan işleri elmi damar wajalsyn. Köp sağ ol Eldar, ardulan hasyl bolsun. Elbette gepleşigimiziň üstü bilen owadan aýdymlary, saatlary bugun dinleýijilerimize jany sesle ýerine ýetirersiňiz. Indi bir gepleşigimde wagtynda näme sorajak awal şart ýylaşlarymyza diýjek bolýanym gyzykly söhbetler garaşýar. Eldar Ahmedowyň ýerine ýetirmegine jany sesle owadan Eldaryň dörejiligini, Eldara meşhurluk getiren aýdymlar, şeýle-de halipalardan bir näçe aýdymlar bugun gepleşigimizde ýerine ýetirip berersiňiz. Indi bir siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňyza sadarnarlyk etjegini, sadarna ýigitlerimiz bar. Mümkin bolsa ýylaşlarymyzy özüň tanış etseň, soňra aýdymlara geçer. Ne sadarnalar, ne Anurwan Ataýew, ne Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny okap beren taliý oglamy Uwan Satlyk Gylyjew, Ustat sadarnamy Azim Babakhanov, şeýle-de Esen Garaýew, şular bilen bilelikde şu aýdymlary wajany sesdäki aýdymlar dinleýijilere ýetirer. Indi Eldar, şu günki gepleşigimizde getiren aýdymlaryňyzyň sanawyny täzelikde bir dörejiliginizi siziň aýdymsaz ýalamyňyzda hasam bir meşhurluk getiren aýdymlaryňyzyň biri we ol aýdymy dinleýijilerimiz elbetde şekilli aýdym görnüşinde gahrman arkadamyzyň döredip beren Türkmenwat tele ýaýlymyna da şekilli görnüşine de tomaşa edýärler. Şu aýdymyň gysgaçyk döreýiş hakyny näme aýdyp bilersiň? Ne aslında men söýgü aýdymlaryny gowy berýän, bu aýdymda da söýgü git ýüregimden diýen sözleri bar. Sebäbi şol goşguda şol aýdymyň sözlerini näçe söýse de öz söýen ýaryna ýetip bilmedik. Aşykyň ýüregini açyp beýan edýär-de, onuň şo taýda ol söýgüsine aýdyp bilenak, ýöne aýdyp bilmänlik üçin özi şo söýgüniň ejerine çydaman, ýüregimden gitdi,
şoňa sözleri bar. Edil häzir mümkin morsa gepleşigimiň başyny şol aýdym bile başlar. Bolýa uly göstülen aýdyp bereýin. Onda mehruanileşler gepleşigimizden daşlaşmalylar, biziň gepleşigimizde tomaş etmeli, gepleşigimiň dowamyna ýene de gowy, süýji, lezzetli aýdymlar dinleýijilerimize Eldar Ahmedow tarapyndan ýerine ýetirler. Edil häzir bolsa biz gepleşigimiň başyny aýtaýdym bilen. Söýgi git ýüregimden diýen aýdym bilen başlaýas. Dinläň, diýinjal. Söýgi git ýüregimden kanafet bu gaýgyňdan sen meni öçme gadyndan bollum deli diwana men söýgi git ýüregimden kanafet bu gaýgyňdan bollum deli diwana men gece ay mening fırdaşım Ine mehruanileşler, hormatly müşahitler, o wagtlar taýlaşan atly gepleşigimiň başyna biziň söýgüli aýdymçymyz Eldar Ahmedowyň ýerine ýetirmegini, Eldara dörejligini hatam bir meşhurluk getiren aýdymlaryň biri. Söýgü git ýüregimden diýen söýgü hakdaky aýdymny gepleşigimizde diňledik. Ine Eldar, ýani
Gepleşigimiň başynda da aýdypdyk. Elbetde bugün gepleşigimiň dowamyny iýleşdirmeden gelen bir näçe sowallar bar, soraglar bar. Şol soraglar size ýetirersem gepleşigimiň dowamyny başardyňyzdan iýleşdirmeden gelen soraglar jogaplandyrarsňyz, soňra gepleşigimi aýdymlara, saatlara wetlap dowam eder. Indi ilkinji sorag size şeýle, siz öz sadanalaryňyzy bilen işgär hökümüne ara gatnaşyk taklaýaňyzmy ýa-da dost hökümüne? Hemmemiz bilýärmi, edaralarda, kärhanalarda işgärler bolýar. Olaryň pikirleriniň bir bolmagy netijesinde iş öňe diýäsinlikler azanylýar. Emma sungatda beýle däl beýmurat, sungatda diňe pikir däl, hem duýgudaş, hem ýürekdeş bolmak talap edilýär. Halkyň senden näme isleýänligini sadanlarym duýup bilenni aýdymçy gaty ulesýär gazanýar. Düşünükli. Inni sadanalaryňyz bilen ama bir näçe aýdymlary döreden soň haýsy sadanlar bilen işleýäňiz döreden aýdymlaryňyz. Esasy şu sadanam Anuran Ataýew bilen işleşen. Ondan Baba Murat Hojaýew diýip bir sadan oglan bar, şol kişi bilen esasy işleşenler. Düşünükli. Indi ýene bir sorag, soňra gepleşigimizde aýdym bilen dowam eder. Sunwatda bilim möhümmi ýa-da zehin? Näle düşündirsem kämine esasama şu zehin möhümmi kadýan. Belli bir derejä ýetýänçe zehin bilimden möhümrak bolup durýar-da. Sebäbi ol oşo dinleýijilerim teň zehinine aşyk bolup, käbir ýalňyşlyklaryny bagyşlaýan döwür bolýar. Sunwatda öz ornuny tapyp belli bir derejäni gazanarsyň bolýan bilim indi has möhüm bolýar. Sebäbi halkda öňe çykan adam pähim parasatly bolmaly diýen düşünje bar. Olar şu aýdymçylaryň şu kiçijik ýalňyşlyklaryny bagyşlamaýarlar-da. Onu size de şu aýdym sada aleminde näme ýalňyşlyklar goýbermän, halkyň dinleýijileriniň hasam bir gyzgyn söýgüsini dinleýijileriniň sizden garaşýan aýdymlaryny döredip, şu Ahryman arkadamyň saýasynda hasam bir şu aýdym sada aleminde ul üstünlikleri eýe bolmagyny tüýsürekden ardy bolýar. Gepleşigimizi aýdym bilen dowam edäýli. Bolýar. Näme aýdym ýerine ýetip bermekçi? Neştaýda halipalarymyzyň aýdymlarynyň ýa-da iksasyny ýerine ýetirip berýär. Aýdymlaňady. Aýdymlaňady birinji aýdymyň ady Diwanamen, ikinji aýdymyň şu Aýbölek diýen aýdym. Aýbölek diýen aýdym. Onu mehruwanyleşler gelin gepleşigimizde Eldar Ahmedowyň jany sessi ýerine ýetirmegini, halipalar ýerine ýetiren aýdymlarynyň iksanyny gepleşigimizde dinläliň. Soňra gepleşigimizde sizden gelen soraglar esasyny gepleşigimizde dowam ederiz. Divana divana aşkında men divana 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 umurunda men divana Aşkında men divana Men seni seýendim, doşun ýar dili çağırı. Men seni canım seýip, aşkınla var dili. Men seni seýendim, doşun ýar dili çağırı. Men seni canım seýip, aşkınla var Vepalyar balayın gönlüm men seni anayın toy toto Bağıtımın beni
Feymedin aygı inni yalını Gezmeli bollum Elik balım Pinsirlenim Şevmeli bollum Fatih görme Şolaydımı Yaytmalı bollum Feymefeğde Feydim aygı Feydim ay beli Fatih görme Şu başkayını Yazmalı bollum Feymefeğde Feydim aygı Feydim ay beli Aşağıdır inni dostlar arzum uçar Ay benim senininde bu yaşlık geçer Bugün bağlasa ayrılığın derdini çeker Değmesinde sevdim ayı sevdim ay beli Bugün bağlasa ayrılığın derdini çeker Değmesinde sevdim ayı sevdim ay beli Mehrbani ileşler, hormatly tamaşaçylar, biz o wagtlar tarlaşyny gepleşime dowam edýäs. Edil siz şu wagda Eldar Ahmedowyň ýerine ýetirmegini, halifalaryň ýerine ýetiren halifalara degişli bolan iki sany ajaýyp aýdyma jany sesledin sallaňyz. Ne gepleşimde Eldar bilen biz dowam edýäs. Eldar gepleşige tamaşa edýän bolsaňyz, biziň dinleýijilerimiziň arasynda biz bilen hasam bir işen aragatnaşykda bolýan şahyr eýdimiz bar, şahyr dostumuz bar, Kerim Halif. Indi bir ýygydarlykda gepleşimden her sanyna gelýän aýdymçylara öz soraglaryny, tapmaçalaryny bize ýollaýar, öz soraglaryny tapmaçaga ýerleşdirip, Kerim Halidan gelen tapmaçalaryny biz aýdymçylarymyza ýetirýäs. Bu sahypamy size tanış bolmaly. Indi şu ýene-de bir näçe fan tapmaçalar bar, mümkin bolsa şolary size ýetirmekçi. Bolýar. Jogaplaryny sizden eşdärs. Eger jogap tapmaklyk size kıyın bolsa, kömek sorap bilersiňiz. Umuman şu tapmaçalaryň jogabyny tapmaga biz size kömek ederiz. Başardığımda. Ona başlaýas. İlkinji bent şeýle. Pederlen goýan genjine ýürek buýzanjyň bermezmi? Köňül fedasy nepetiň halk aýdymy? Bilmezmi? Ýok. Ha, aýt. Mawla nepetiň sözlerine döredilen aýdymlar bilýärmi? Ha. Bilýän bolsaň, Mawla nepetiň sözlerine dören şul aýdym bar. 40 ýyl maýa gelýänçä Bütün bir ýyl nereye girdin? jogap Nereye girdin? nereye gelgen? Jogap dogry. Indi dowam edýäs. Çalsan kanun saz guralyn çaksyz ruhlanar her ýyl. Şol ugurdan halipadyr Ustad Alyasow. Türkmenistan halk artisti Kerim. jogap dogry, Kerim.
Inni dowam edýäs. Ruhun hasynan mahaly deňe owazdan bolar nep. Jana ýakym dünýä görüpdir, üfläp çalynýan Klarnet. jogap dogry. Inni dowam edýäs. Halk aydymy estrada geçiren halk sungoto bay. Şol tutumyň başyn tutan Çargulyf Ataway. jogap dogry. Dowam edýäs. Ahyrky wendimiz 5000 ýaly başdan soğup 5000 aňdakly gyş geçdi. Asyr aşyp UNESCO-nyň girdi sanawyny Kış depdi. jogap dogry. Inni bize tapmaçalary ýorlaýan şahir ýigdimiz Kerim Halifa galamyň ujuny ýitip bolmagyny tüýsüremizden arzulayas, arkadamyzy, ata watanymyzy, ýurdumyzy wagt edýän owadan goşgularyňyň ýowrunyň köp bolmagyny tüýsüremizden arzulap, gepleşigimizi aýdym bilen dowam edelim. Näil aýdym ýerine ýetirip bermek mümkin edir. Ýene de iki aýdym ýygydarlykda ýerine ýetirip berersiň. Elbette ine ilk gülene bizim Türkmenistan'ın halk artisti Halifa Bakşy Akmuhammed Saparowyň Türkmen gözelliğini aýdym bilen başlaýyn. Eýdinim bizim nusgawy kompozitorlarymyň döreden aýdymy Yelpese diýen aýdym bilen eýdin dowam edeýin. Onu olaydym biz ulhy wagtlaryndaňlar mehriban ýeşler gepleşigimizde tomaş edin. Gepleşigimizde ine biziň söýgüli aýdymçylarymyzyň biri Eldar Ahmedow siz üçin jany ses aýdymy ýerine ýetirýär. Dinläň, diýin canım. Bağlarda incirmedin yaşlar bağı, yanağın yadatan yaranmalarları. Bağlarda incirmedin yaşlar bağı, yanağın yadatan yaranmalarları. Türkmen bedeli, Türkmen bedeli, aşkın derdi bolmalı feyrinin bari. Türkmen bedeli, Türkmen bedeli, aşkın derdi bolmalı feyrinin bari. Vakmedeyin nevidim sinek birini, örmerem saçların kara belimi. Vakmedeyin nevidim sinek birini, örmerem saçların kara belimi. Türkmen bedeli, Türkmen bedeli, aşkın derdi bolmalı feyrinin bari. Türkmen bedeli, Türkmen bedeli, aşkın derdi bolmalı feyrinin bari. Türkmen bedeli, Türkmen bedeli, aşkın derdi bolmalı feyrinin bari. Türkmen bedeli, Türkmen bedeli, aşkın derdi bolmalı feyrinin bari.
yelpefelenni elinle yanıma yelpefelenni yelpefe yelpefe yelpefelenni elinle yanıma yelpefelenni yelpefe yelpefe yelpefelenni elinle yanıma yelpefelenni elinle yanıma yelpefelenni Kalanın diline eterler nari geceler yatmayın feyeler yari Saçının erdeni bir tutarım tari elinle yanıma yelpefelenni elinle yanıma yelpefelenni yelpefe yelpefe yelpefelenni elinle yanıma yelpefelenni yelpefe yelpefe yelpefelenni elinle yanıma yelpefelenni elinle yanıma yelpefelenni Ananın diline marimet olma Olmar yanlarına yardım olma Yardını feymete yardım olma Dilinle yanıma yelpefelenni elinle yanıma yelpefelenni yelpefe yelpefe yelpefelenni elinle yanıma yelpefelenni yelpefe yelpefe yelpefelenni elinle yanıma yelpefelenni elinle yanıma yelpefelenni Hayatımı bağladım bir kardeşa Bir kardeşa Karıcım kıyırdım da çıktım sevişe Anamım yetirgin on kalın kaşa Elinle yanıma yelpefelenni elinle yanıma yelpefelenni yelpefe yelpefe yelpefelenni elinle yanıma yelpefelenni yelpefe yelpefe yelpefelenni elinle yanıma yelpefelenni elinle yanıma yelpefelenni elinle yanıma yelpefelenni Mehman ileşir, hormatly tamaşaçylar, biz owallar saatlaşyny atlypdyşyma dowam edýäs. Ene bugun gepleşigimizde Eldar Ahmedow özüniň taýdanlarly topary bilen dinleýijiler üçin biziň gepleşigimiziň
Mehriban tomaşaşylar üçin jany sessäki bir näçe aýdymlaryny gepleşmede ýerine ýetirip gelýär. Häzir gepleşmediň dowamynda ýene de ol aýdymlar dowam eder, ýerine ýetirip berer. Indi bir iýleşlerimizden gelen sorawlar bar. Eldar şol sorawlary size ýetirmek isleýär. Halipalar aýdýar, ýani belli bir derejäge ýeten aýdymça bagy diýilýär diýerler. Şol belli bir derejäge ýeten soň şol agramy özüni saklamaklyk üçin bagşa nämeler gerek? İlkinji nowatda pesbärlik gerek. Türkmeni pesbärlik bereýşi ýaly bagşa da ilkinji nowatda pälni pesde tutup sunuwatyny belinde götürmek gerekmi kadiýan. Soňam özüňde ergensiz işlemek gerekmi kadiýan. Bu soňky zatlaryň hemmesi hem şo pesbärligiňe degişli. Pesbär bagşylar üstünlük gazanan çağım özünde işlemesini hiç açım defetmeýärler. Düşünükli. Indi ýene bir soraw. Şu sunwatda geçiren ömrüňiziň iň ýatda galyjy pursatlary haýsy döwürler bol? İlkinji nowatda şo üstünlük gazanan ýyllarym gahrman arkadamyň şafer paýyna münasip boldum. Umuman gahrman arkadamyň saýatyny üstünlükli azabyň lezzetini duýulýan günler iň ýatda galyjy boldy. Menem şu ýerde bir aýdymçylary syýlaglaýan gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan hormatly prezidentimiziň biz aýdymçylary döredip beren ähli uly mümkinçilikleri üçin köp sag bolsun aýdýan gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun. Biz hem gahrman arkadamyzyň saýasyny täze aýdymlar döredip eziz arkadamyza halkymyza hyzmat ederdi. Elbette, gahrman arkadamy tarapyndan biziň türkmen halkymyza esasen amina medeniýet sunuwa diýişgärlerini, aýdymçylary, taýdanlary, eziz arkadamy şeýle uly mümkinçilikler döredip berýäni, oňa mysal hökümini eziz arkadamyzyň özüniň döredip beren türkmen we tele aýlymyny taýýarlanyp halka ýetirilýän şu owalar sağlaşan gepleşigimiziň üstü bilen dinleýijilerimiz, watandaşlarymyz, tele tomaşaşylarymyz öz göwün saýan aýdymçylaryna bir SMS ýollaýarlaryna şol SMS-laryň netijesinde de biz iýleşlerimiziň göwün saýan aýdymçylaryny gepleşigimize çağırýar, olaram öz dinleýijiler üçin jany sessäk aýdymlary ýerine ýetirip berýärlerine. Bu zatlaryň sahatynda da gahrman arkadamyz dur. Şoň üçin eziz arkadamyzyň bize döredip berýän mümkinçiliklerinden sizem ýerlikli peýdalanyp geljekde eziz arkadamyzy, ata watanymyzy wasp edýän aýdymlaryňyzyň dörejiligiňizde höwüriniň köp bolmagyny, şeýle hem şu aýdym sada eleminde ýene de öňe gidişlikleri, ul üstünlikleri eýe bolmagyňyzdan tüýsüremeden arzuwlaýar. Seni şeýle arzuwlaryň dowamyny bir owadan aýdymlara bersep dowam edäýli. Mümkin bolsa ne gepleşigiň şu ýerine öz döreden aýdymlarymyz bar. Mümkin bolsa şolary iki aýdymy ýerine ýerli ýerine ýetirip beräýin. Bir gyzyşanma görä iki aýdym bilelikde ýerine ýetirip beräýin ýa. Hawa. Onda mehriban iýleşler gelin gepleşigimiziň şu ýerine Eldar Ahmedowyň ýerine ýetirmegine iki sany aýdymy jany sessi diň salaly gepleşigimizde de tomaş edin. Kanım dertte ve hasrette
Yolda koydun yaranı, öğretme bana sen sevdiğini. Yüreğimin sen halanı, sen sensiz anıp bilmem. Sen gitme, sen gitme. Yarın beni yalnız koyma. Terk etme, terk etme. Ben seni yüreğimden sevdim ben, sevdim ben. Yarın beni yalnız koyma. Kıydım ben, kıydım ben. Uğrunda yana yana Kövün verdim bir yana Gözüm yolda kır yana Divana min divana Uğrunda yana yana Kövün verdim bir yana Gözüm yolda kır yana Divana min divana Dünyada yeryüzünde Sen sensin gözümde Sen güzelin aydında Divana min divana Senden güzel görmedim Yine var mı yok mu bilmedim Didarından doymadım Divana min divana Divana min divana Yüreğimden sorap versin Savalına cevap versin Anılmasan çeyrek versin Divana min divana Yüreğimden sorap versin Savalına cevap versin Anılmasan çeyrek versin Divana min divana Dünyada yeryüzünde Sen sensin gözümde Sen güzelin aydında Divana min divana
Mehriban ileşer, hormat tomaşaşylar, owalar taýlaşyny getişime dowam edýäs. Bugun gepleşigimizde biziň söýgüli aýdymçylarymyzyň biri Eldar Ahmedow jany sesse dinleýijilerini, tele tomaşaşylarymyza bir näçe aýdymlar ýerine ýetirip gelýärni gepleşigimiz sorag-jogap arkaly dowam edel. Eldar, daşary ýurtly ýylly aýdymçylaryndan siziň iň höwes bilen dinleýäňiz? Daşary ýurtly aýdymçylardan köpsini gowy dinleýän, ýöne şu esasy gowy dinleýänim şu Türkiýe döwletiniň aýdymçysy Tarkan Gowaryan, Başga? İbrahim Tatlysesiň aýdymlaryny gowy berýän, ene Özbekistan döwletiniň Azatbek Nazarbekowyň aýdymlaryny gowy berýän, ne şeýlere. Düşnükli. Size sorag şeýle, watan näil söýmeli? Elbette watany izlep, gorap söýmeli. İçinde saklap söýmelimi ýa-da älime buşlap? Başarsaňa içinde saklap söýmeli ýüregiňden. Ýöne watana bolan söýgüň ol duýgy içinde sakladana älime buşladýar. Näil görnüşdi? Elbette kinodaklar ýaly dağlara çykyp ben watan söýýän diýmesek-de ösüň otumy aýdym sazmyz bilen arkadamyzyň watanymyzyň wasbyny älime buşlamak bize müýesser edýär. Onu geljekde de edid arkadamyzy, watanymyzyň ötüşini, gözelligini, gahrman arkadamyzyň bize döredip berýän mümkinçiliklerini, watanymyz üçin gazanýan ýeňişlerini wasp edip älime buşlamakda döredýän aýdymlaryňyzyň hem höwüriniň köp bolmagyny arzuwlaýarsyny. Eldar, häzir şu ýerde söhbetimizi togtadyp, ne ýörite owalar haýlaşyny gepleşigimiziň dörejilik topary arzuwlar depderçesini döretdi. Ne gepleşigimizde gelýän aýdymçylar ne şu arzuwlar depderçämizde öz ýüreklerine gowy arzuwlaryny ne şu biziň arzuwlar depderçämizde ýerleşdirýärler. Sizden öňe bir näçe aýdymçylar gelip gepleşigimizde çykyş etdiler, owadan aýdymlar aýtdylar. Öz arzuwlaryny şu arzuwlar depderçämizde ýerleşdirdiler. Äger size bir mümkin bolsa bir ýadygarlyk galaryny edid arkadamyzyň saýasynda biziň her bir günimiz ýatda galýar. Bagtly pursatlara wetsenýär. Sebäbi edid arkadamyz bizi şeýle bolelin eşretli döwürde ýaşadýar. Gahrman arkadamyz diňe bir medeniýet sunugy işgärlerine däl, bütün halkyny şeýle bir owadan pursatlar sowgat edýär. Şoň üçin bir mümkin bolsa şu arzuwlar depderçämizde bir ýürek buýtançlygyňyzy, ýüregiňizde arzuwlary ýerleşdirseňiz sağ ol Eldar, arzuwlaryň üçin. Aslında hoşallygymyzy bildirýäs. Ýani gepleşigimiziň başynda da agdapdyk. Elbetde şu owalar taýlaşyny gepleşigimiziň bu mewsumem edid arkadamyzyň tagallasy bilen paýtagtymyzyň görküne gör goşup oturan Aşgabat Meden Diýinjalyş merkezi bilen bilelikde taýýarlanýarly Aşgabat Meden Diýinjalyş merkeziniň adyndan bir çakylyk bar, hem ýadygarlyk sowgat bar. Şol sowgatlaryň kabul etmeňizi haýyş edýäs. Sağ olun. Ine ilk bilene çakylyk isteseňiz maşgalaňyz bilen sadanlar toplaryňyz bilen Aşgabat Meden Diýinjalyş merkezine naharlanyp bilersiňiz. Ine hemem şu gepleşigimizi size hemişelik ýatdyryp durar ýalyna ýadygarlyk sowgat, şu sowgadan kabul etmeňiz haýyş edýäs. Ine bir mümkin bolsa surada da düşäýli ýadygarlyk bolar. Sowgadyňyz näsi wetsin? Sağ ol. Ine sowgadarlyňyz arzuwlary depderçämizde arzuwlaryňyzy ýerleşdirdiňiz. Bize de dinleýijilerimize de sowgat bolar ýaly bir aýdym ýerine ýetirip berersiňiz. Ne gepleşiň şu ýerine halifalarymyzyň aýdymlarynyň birini ýerine ýetirip beräýin. Söýüp aýdymmy? Söýüp aýdym. Ol aýdymyň biz uly höwes bilen dinler, mehriban ileşer, gepleşigimize tomaş edin.
Gözümden gitmez senin sayratın. Men bilmellele o ne baktım. Yürekten çek yerin ayrı suratın. Söymeye olsa bağışla beni. Yürekten çek yerin ayrı suratın. Söymeye olsa bağışla beni. Yadı gördün mü men şefeyeni. Sevmeye olsa bağışla beni. Yadı seydin mi men şefeyeni. Sevmeye olsa bağışla beni. Yadı gördün mü şefeyeni. Sevmeye olsa bağışla beni. Aşığın ayıdır min bir binne. Gönlün mende olmasa non kimde. Yada seydin mi men şefeyeni. Sevmeye olsa bağışla beni. Aşığın ayıdır min binde. Gönlüm mende olmasa non kimde. Yada seydin mi men şefeyeni. Sevmeye olsa bağışla beni. Sevmeye olsa bağışla beni. Sevmeye olsa bağışla beni. Ine mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, owalar talaşyny atly ýetleşimde berilen wagtym tamam bolup barýar. Ine sizden gelen köp sany SMS-ler esatyny bugun gepleşigimizde mehriban aýdymçymyz, söýgüli aýdymçylarymyzyň biri Eldar Ahmetow özüniň sadarnarlar toparlanan gepleşigimizde geldi. Owadan aýdymlary gepleşigimizde jany hesse dinleýijiler üçin ýerine ýetirip berdi. Eldar, size ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin ileşlerimizden gelen soraglary beren jogaplaryňyz üçin hoşallygymyzy bildirýäs. Sunat ýoluna ulussunluklar ýaraňyz bolsun. Köp sag bolun. Ine ilk bilen ýene bir gezek şu gepleşigimizde çağıraňyz üçin köp sag bolsun aýdýan. Bize şeýle uly mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadamyza tüý sirömden sag bolsun aýdýan gahrman arkadamynyň jany sag bolsun. Ine şular ýaly ajaýyp owadan dünýäni bize sowgat berdi. Ne gahrman arkadamyz biz aýdymçylara şeýle uly mümkinçilikler döredip berdi. Şu Türkmen we teleýaýlymy açyp berdi. Gahrman arkadamyz biz aýdymçylar şu teleýaýlymyň üstü bilen öz dinleýijilerimiz tapdyk. Öz aýdymlarymyzy şekilli görnüşde de
şu dinleyicilerimize yetirip bilýäs. Bu zatlaryň hakykatynda biziň evi arkadamyzyň bizi çyt edýän ul aladalar ýatyr gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Bizim şu evi arkadamyzyň bize döredip beren mümkinçiligine jogap edip meni geljekde yurdumuzy wasyp edýän, watanymyzy wasyp edýän, gahrman arkadamyzy wasyp edýän aýdymlaryň üstünde işläp dinleyicilerimize yetirer nesip bolsa. Bizem ol aýdymlara sabarsızlyk bilen garaşýas. Indi mehruan ileşler gepleşigimiz ahyrlady. Elbetde Eldar ýaňy dogry belediňiz. Gahrman arkadamyzyň döredip beren Türkmenowa teleýaýlymynyň üstü bilen bir näçe aýdymçylar halkyň arasynda öz ornuny tapdylar. Dinleyijilerini tapdylar. Şu teleýaýlymyň üstü bilen hatta sizem meşhurluk kazanýanyňyzy halkymyz sizi şu teleýaýlymyň üstü bilen tanady. Bu zatlarym ediz arkadamyz umuman medeniýetiň sunuňatyň aladasynydygyny görkezýär ediz arkadamyz. Şoň üçin elbetde biziň medeniýetimizi, sunuňatymyzy dünýä tanadan bize halipa bolup duran, ustad bolup duran ediz arkadamyza çäksiz alkyşlar aýdýas. Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, ediz arkadamyzyň ömrüne ömür goşulsun. Gahrman arkadamyzyň saýasynda hemişe şu parahat ýurdumyzdy, asuda ýurdumyzdy, ediz arkadamyzy, ata watanymyzy wasyp edýän aýdymlar hemişe ýurdumyzdy ýanglanyp dursun. Indi mehruan ileşer şeýle ýaş arzuwlar bilen bizädir Eldar Ahmedow gepleşigimizde yerine ýetirjek aýdymlaryňyň sanawyny kuşdep aýdymam bar eken. Häzir elbetde näme ýurdumyzda toýlanýan her bir toýlaň jemem kuşdep aýdymlar bilen jemlenýär. Bizem häzir gepleşigimizde Eldar Ahmedowyň yerine ýetirjek şu kuşdep aýdym bilen gepleşigimiz jemler. Ýöne biz siz bilen uzak wagtlyk sagollaşymyzy ýene-de alaýjak bir hepden ýegişenme güni Türkmenowadyň owalar sagollaşyna gepleşigimizde görüşýänçek hoş wagtyňyz. Derderime taşlı babamın içinden hayladım feydim beni ey karıgızlı kalıngaş kıydirmem yeni kıydirmem yeni. Yar ocağı başı geceler Yarımın min munna Vakaramı daş gece Vakaramı daş gece Bedenlerim yanışıdır Doymebeği bağışıdır Ekli Türkmen kıyıpları Tay tamaşanmışıdır Tay tamaşanmışıdır Şağla vinne
yanağından gelir kızrani, gelir kızrani, gelir kızrani, gelir kızrani. Arkadanımız bilin, şanımız arşa kalıyor. Ol bedi ubadı biline, yurdumuzun var ya. Bak bakır yaz bolsan, gözün bağlarından şanı yaydım bolsun, saz bolsun. Aşık şanlar